Soňky täzeliklerimiz bilen sizi tanıştyrasymyz gelýär. Elite Cosmetics'ň giňişligine nesip edenden Lamar brendi mewjudalýar. Şuňa köp güç düşünni sebäbi beýleki brendlerden tapawutlykda obýomy daýaw, Koreýadan zatdan tapawutlykda obýom daýaw gelýär. Bahasam 50 ýeter gelýär. Indi ýagly koja hemde gurok dere nabor saýladyk. Şuna gurok dere, şuna umywalkasamma, toneromma, sywurtkasamma, kremamma, güneş kremimma hemme zady özüne ba. Opşum şu Lamar brendi umuman alanda düzümünde hemme zat ba revitalizasiýa ýürüýti kosmetologlary baryp edilýär da, emma revitalizasiýa şuň özünde ba. Suhoy kojalary ulajnýene gowy berýär. Şuň düzümünde pantenolma, şuň düzümünde zeleny çayma, şuň düzümünde mochivine da ba. Şoň üçin şu naboryň bahasy 1400 manat. Indi bir jyrny koja, ýagly koja, ýagly kombinirowany koja diýip ýa-da bulara ýürüýti düzümünde salisilow kislota, azelainow kislota, şu gerekli niacinamidlerden ba, post akne dürtük ýyllaryny aýyrmak üçin hemmelerden ba. Bu naborymyz 1550 manat. Sebäbi näme üçin bulunan bu tapawutly diýseňiz, bularyň obýomlary daýaw gelýär. Sebäbi 400 milli, 400 milli diýen zat kän zat, köp patyňyza ýetýär. Şoň üçin 50 liter baha diýip hasap edýär. Sebäbi Koreýadan amatly gelýär. Täsirim olardan has kosmetika değişik bolan sebäpli içinde hemme fikladyşlaryna çendi ba, hemme ulanýşy, näme ulanmaly, haýsy koja, içilik internetde ady giyip gözlemek gerekkä orsça ýazylan. Ýene bir goşasyň gelýän zat köpüňiz şu ukotlaňyza boşmaly zadyňyz ba, ýürüýti maskalar ba, ene bizde ýürüýti Anwa brendinden maskalar ba. Bu maskalaryň aýratynlygy hem kollageni ba, hem agyryjy effekti ba, hem şu esasy ulajnýene berýän ýüzüňe gurok ýüzlere şu esasy 20-30 mundyň dowamyna saklap, soňam ýüzüňizden aýraýmaly. Ýöne şunu etmediňizden öň ýüzüňizi gowy açyşyna geçmeli, arasalamaly, soňam tonerjik bilen tonerlamaly, ýüzünden şu maskalary goýup bilýäňiz. Elite Cosmetics'da şolar täzelikler bolup durar. Elmydama biz bilen galyň, size täzelikleri elmydama ýetirip durar. Sag bolun.